Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy taraf yurdumuzdagi täzelikler we habarlarla tanıştıryan Watan habarlar gepleşmege başlaýar. Balkan welaýatyny iş taparyny bolmagynyň çäklerini şuwun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna, daýhan hojuluklaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy bilen tanışdy. Erteger bilen Mehriban arkadagymyzy dik uçurdy. Balkan welaýatynyň Bereket tarapynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň çägine ýerleşýän Akin meýdanlarynyň ýanyna geldi. Bu ýerde döwlet başlarymyz mehirli garşylandy. Hormatly prezidentimiz gallaç kärençi Tagan Nurdy Bayramguliýewiň Ekin meýdanyna tarap ýöredi. Ýolugry döwlet başlarymyz Aşgabat Türkmenbaşy halkara ähmiýetli awtomobil ýoluny, ýol ýakalarynyň awadançyk derejesini sinledi. Döwlet başlarymyz bu ýoluň hil we ulanyş derejesiniň uzak möhletliğin käýfiýetde bolmagy bilen baglanşyk meseleleri ýeligderli gözegçilikde saklamak babatda degişi ýol başlary bir näçe taşyklar berdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň durmuş ykdysadydan okgunly ösürmegi, wilayatlariň owagçylyk we senagat düzümleriniň işiniň kämilleşdirmegi, ýerlerde öňünçi kuwatlyklarynyň berkidilmegi möhüm ugur hökümine kefiýetlenildi. Şonlukda ýurdumyzyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýeligderli ýokarlandyrylmagyna, halkymyzyň öňünçilikli işlemek we oňoýly din jalyş üçin derul şertleriň üpçün edilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Şeýlekem berlerde ekrançylygyň dürli görnüşleri ösürilip ýetirilýär. Bu görnüşler ýurdumyzyň ähli günjeklerini awadançylygyň, halkymyzyň bagtyarlyk derejesiniň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen giňmeçli özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýänligini äşkar edýär. Ekin meýdanyna gallaçy kärençi Tagan Nurdy Bayramguliýew hormatly prezidentimizi bu ýysyň bilen garşylady. Assalamu alaikum. Edi arkadaşım. Balkan welaýatynyň Bereket etrawyna hoş geldiňiz. Edi arkadaşım. Men Bereket etrawynyň Türkmenistan daýhan merkeziniň kärençisi Bayramguliýew Tagan Nurdy. Edi arkadaşım. Siz de ýerden bol hasyl almak üçin ähli derul şertleri döretip berýärdiňiz. Edi arkadaşım. Men kärende ýerim 17 hektaryny akboda ekip bol hasyl ýetişdirdim. Edi arkadaşım. Netip boldy şüýül, her hektaryny 40-45 sentner hasyl almagy garaşýar. Edi arkadaşım. Biz üçin etýän aladagyny köp sag bolsun aýdýar. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak. Durmuşda alyp barýan işleriniz elmedami arawajasyn. Kärençi daýhan hormatly prezidentimizi özüniň käreni ýerine garşylaýanyny ören şatlygyny aýdyp, bu wakanyň özü we tutuş maşgalasy üçin bilen mertebedigini belledi. Döwlet başlarymyz daýhanyň işi, käreni ýeriniň meýdany, bugdaýyň hasyllyk derejesinde düredilýän şertler bilen gyzyklandy. Kärençi özüniň 40 ýyl goly wagt bäri daýhançylyk edýänligini, bu ýerde 17 hektar käreni ýeriniň bardygyny, onu bugdaýyň bereket görnüşini ösürip ýetişdirenligini, häzir bolsa bu ýeriň her hektarynyň 40-45 sentner hasyla garaşýanyny gurrun berdi. Belenşäli welaýatyň kärençilerine döwlet tarapyndan zerur bolan ähli kömek golluglar berilýär. Suw, dökün, ýokary hilli tohumlar bilen üpçünçiligiň derejesi barada aýdyp, gallaçy daýhan ýokary öňüçilikli kuwatly tehnikaryň güýjünden netijeli peýdalanmak babatda ähli zerur şertleriň döredilýänini belledi we munyň üçin arkadaş prezidentimize tüýs ýürekden çykýan hoşallyk sözlerini aýtdy. Töhüteşiň başyna hormatly prezidentimiz daýhançylyga akbalyny baglanan adamlaryň halal ähmetiň hüzürini görüp ýaşamak ugruna döwlet tarapyndan ähli zerur şertleriň ýeligderli dörediljekdigini aýtdy. Mehriban arkadagymyň belleşýäli halal ähmet arskal bereketiň gözbaşy. Durmuşyň arawaçlygynyň, maşgalanyň awadançylygynyň, şeýlekem nesil terbiýesiniň ähmete baglylygyny köp asarlaryň durmuş tejribesi subut etdi diýip hormatly prezidentimiz belledi. Halkymyzyň halal ähmet ýörelgesi daýhançylyk täpleri bilen baglydyr. Ömrüň manysynyň, durmuşyň şatlygynyň ene ýere, ýyl güni hyzmat etmekdigine düşünýän adam döwlet tapýanlar. Aýdylan gymmatly maksatlar ügüt ünlüler üçin hoşallyk bildirip, gallaçy daýhan Mehriban arkadagymyzdan oroga ak pata bermegini haýyş etdi. Ya bismillah. Hormatly prezidentimiz gallaçy kärençe bereketli hasyl almagyny arzu edip, bugdaý ýoluny geçmäge garaşyp duran kombaýnçylaryň ýanyna bardy. Salamu alaikum arkadaşlar, hoş geldiniz Balkan welaýatyna. Şag adam mutlu olsun. Men Balkan welaýatynyň tehnikaryň medetçi karhanasynyň mexanizatori Tokyev Gurban berdi.
Hormatly arkadaşım, sizin janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ýyl ýurt üçin tutýan her bir işiňizde rewaçlyk üstünlük arzu etýän hormatly arkadaşım, janyňyz sag bolsun. Sonra mehriban arkadaşymyz kuwatly John Deere kysymly kombayna minip, ony herekete girdi. Bilşimi diýäli, Owetanagy toplumynyň maddi enzamlyň binýadynyň putulandyrylmagy, hormatly prezidentimizin başlangyjy bilen amala aşyrylýan owagyjylygyny özgertmegiň esasy ugurlarynyň biridir. Şonuň netijesinde owagyjylyk pudugynyň teňki binýadyny meşhur daşa ýurt öňü menejleriniň John Deere Class kompaniýalarynyň iň täze we ýokary öňlüjlikli döwrwak teňkalary hemde enzamlary tutýar. Döwletimiz innovasiýon esasy inженер teňki üpçünçilik meselelerini çözüp, iň kämil teňkelere satyn almak bilen öňümleriň öňdürilýän möçlerini durnukla artdyrmak, şol sanyna meýdan işlerini amatly möhletlerde we ýokary ýylly geçirmeň hasabyna artdyrmak üçin ähli şertler döredýär. Mehriban arkadaşymyz ulanýan teňkelerin daýhanlar üçin uly kömekçiligini hemde olaryň wähmet öňeljiligini ýokarlandyrmaga ýardam edýänini belledi. Sonra kombaynçy mehriban arkadaşymyzyň özüni dolandyryp, oraga ak pata beren kombayna atyrly däwe eýirip alazy daňdy. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşım, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Her bir tutýan işleňde rewaçlyk üstünlük arzu etýän, bereketi tirana gelip kalkandyrdyň, sag bolun taňry kılyn. Hormatly prezidentimiz gallarygynyň mukaddesligini aýdyp, bir sowaply işiň mehriban topragy, ýygy watanymyza bereket bolşygyny döredýän daýhanlara, wehmetkeş halkymyzyň alyp barýan asylly işlerine bolan bu ýysanjyny artdyrýanyny belledi. Çünki bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe amal bolýan asylly işler ýurdumyzyň okgunly ötüşiniň beýanly öwrülýär. Döwlet başdanymyz ýokary öňlüjlikli häzirki zaman Class we John Deere kombaynlarynyň urum geçiren meýdanlarynyň arasyndadygyny, diýene etkisi ýygnamakda ýokary derejedigini hemde bir teňkelerin yerli toprak kowa şertlerine alayık gelýänini belledi. Sonra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ekrançylygyna netijeli ulanýan owagyjylyk teňkelerini sylady. Olaryň gatarynda dünýä belli Class we John Deere kompaniýalarynyň bir näçe görnüşli teňkeleri bar. Döwlet başdanymyz bir ýerde görkezilýän owagyjylyk teňkelerini sylap, olaryň tapawutly aýratynlyklar bilen gyzyklandy. Hormatly prezidentimiz sürüm geçirýän Class kysymly traktoryň içine minip, onu mehanizatorun öňlüjligi we amatlyk babatda üpçün edilen şertler, traktoryň öňlüjlik kuwatlyklary bilen tanışdy. Döwlet başdanymyz ýurdumyzyň Owetanagy toplumynyň maddi enzamlyň binýadynyň ýygyderli berkitilmegi, dünýäniň öňdewarjy öňüm öňlüjleriniň kuwatly teňkelerini satan almagy, budaga täzil usullaryň ornaşdyrylmagy babatda döwletimiz tarapyndan mundan meýlekde ýygyderli alada ediljekdigini aýtdy. Şeýlekem teňkeleri netijeli we dol güýjüne peýdalanmak babatda degişli ýolbaşlara bir näçe anyk görkezmeler berdi. Mehriban arkadaşymyz halkymyzyň taryhyň dowamynda toprak, ekrançylyk, çarwaçylyk hemde wehmetiň nesil terbiyesine eýleýän orny barada köp sanly nakyllary, pehimleri, paýgasly jümleleri döredenliklerini aýdyp, olardan misallar getirdi. Yer güýz sürdi. Ýerde güýz sürmeseň onu yüz sürdi. Yerin köpü hor eder, malyň köpü bolsa baý eder. Suw verdir diye, suw çoğalsa vergerdir diye. Suw hasylyň enesidir diye. Suwly yer gülli, suwsuz yer bolsa yelli. Hasyly bitirýän suw, yitirýän suw. Ýağmur bilen yer göwer, alkış bilen ər. Baýlyň enesi yer, atasy wehmet. Daýhandan bereket, yerden bolsa bereket. Ýereken harman alar, ýyjeken bolsa arman. Yer görki, galla, adam görki bolsa elle. Suw
hatılın enetdi. Yörünce vardaydığımızda ekselim doyurarın sök doyurarın ya. Otu köpün malım yok. Diyor malını dünya malına dengeliyor. Şunun bilen bağlılıkta mehriban arkadağımız ata-babalarımızın döreden şu pekimlerinden uğralıp, yurdumuzun haber verişlerinin yol başlarına bereket öndüren dayıhanlarımızın, mekanizatorların, sürücülerin çekiyen asırlı zahmetlerini köprek vasp etmegi taşırdı. Sonra hormat prezidentimiz bir yerde kurnalan sergi bilen tanıştı. Onu goğuçu ve buğday ekinlerinin tohumlarının dürlü görünüşleri, şeylik hem tiyada katılın uğundan tayyarlanan çörük ve çörük önümleri görkezildi. Hormat prezidentimiz bir yerde şu yılın buğday katılından tayyarlanan uğunu sıyırlap, onun hili ve yokumluk derecesi bilen kılıklandı. Dayıhanların ahlası bilen yetiştirilen önümler, ayrıtıyla qalla, özünün yukarı hililigi, yokunluluğu, ekologi taydan aratsalığı bilen tapawutdan ya. Bunun özü çoğulu güneşin aslında Türkmen toprağına bitiyen önümlerin ähli görkezler babatda yukarı halkara ünlülerine layık gelýänini anladı ya. Bu görünüşler yurdumuzda bereket bolşulygynyň döredilýänini äşgär edýär. Sonra mehriban arkadağımız kärenisi dayıhana kesfinden kemal tapmagy arzu edip onu sowgatlaryny gowşurdy. Şanlıklar, ünlüğü. Alparenşevi mudam aravaşadan. Sonra hormat prezidentimiz zähmetseýär kambaýynça üstünlükleri arzu edip sowgatlaryny gowşurdy. Sawatlar üçün sağ olun, canınız sağ olsun, başınız dik bolsun. Ähli tutjan işlerin rewajatyn arkada biz bäri geldiňiz, belendirdiňiz, ýatdan çykmajak pursat boldy. Sana köp sağ ol Tanrı arkadan. Başın dik bolsun, canın sağ olsun, sağ olun arkadan. Hormat prezidentimiz olara alyp barýan asylly işlerine üstünlükleri arzu edip özünün minnetdarlygyny bildirdi. Bir yerde gyz gelinleriň topary gadanlara tarıp toy bayramlaryň ýaraşyga taplanýan dürlü tagamlar taýýarladylar. Mehriban arkadağımız gelin gyzlar bilen bolan gürrüňdeşikde olaryň alyp barýan işleri, okulary, taýlap bolan hünärler bilen gyzyklandy. Muallim dinanlar ve talip gyzlar boş wagtlary ekrançyk meýdanlaryna işleýän dayıhanlaryň, mekanizatorlaryň armasyny ýetirmek üçin bir ýere gelýänliklerini, olara kömekleşýänliklerini, şeýle hem medeni köpçülikliň çäreleri guraýanlyklaryny habar berdiler. Sağ adamynyň bereket eline düşmegi bizi şeýle begendirýär, buýsandyrýar mehriban arkadağymız. Biz hem şu gün bereket etrawynyň rahmetseýär işgärleri bilen gallaç dayıhanlarymyzyň arasynda geldik. Mehriban arkadağımız biz ene mamalarımızdan gelýän çapady, çelpek, pişme ýaly milli tagamlarymyzy bişirip gallaç dayıhanlarymyza hödür kerem edýäris. Mehriban hem gahrman arkadağımız bizi şeýle eşretli, ajaýyp zamanada ýaşadýanlygyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar mehriban arkadağımız. Mektep mugallimleri hem de Balkan vilayet mugallimçilik orta hünär mektebiniň talipleri agzybirlikde bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni arsygal bereketi wasp edýän joşuny goşgular ýerine ýetirdiler. Hoşa wazly gadallar mehriban arkadağymyzyň ýol başlygyna bitirilýän beýik işleriň dayıhan zähmetinden kemal bolýan bereket bolşulygynyň hem de hormaty prezidentimiziň tagallasy bilen binýat bolýan bagtyar durmuşyň wasp bolup ýanglandy. Hakatlama kaynar kadanna, çalsadını sadanna, arkadağım toy tutyar, ak buğdayım yanına, arkadağım toy tutyar, ak buğdayım yanına, sağ ol arkadağ, nece aysak asiver, sağ ol Tanrı yalkasın, ediz arkada size. Sağ ol Tanrı yalkasın, ediz arkada size. Şöhret bolsun, şan bolsun, ediz arkada size. Şöhret bolsun, şan bolsun, ediz arkada size. Dine gowanyan, buýsanyan, şunýalar däpde sulary dowam edýän. Bir oňa ýetirazat ýok da, oň üçin töwelme. Mehriban arkadağymyz gelin gyzlara minnetdarlyk bildirip, halkymyň döreden milli gymmatlyklarynyň, oňyň ýerelgileriniň dowamata atarylmagy, nesil terbiýesiniň döwrewap derejede kämilleştirilmegi bilen bagly bolan wezipelerde gelin gyzlara möhüm ornuň degişdirdigini belledi.
Binanlaryň ahlasy tagallası netijesinde nusguluk il hünärleri ösürilýär. Munyň özi nusguluk görülgüleriň nesilden nesile geçirilip barha kämilleşýänini aňladýar. Hormat prezidentimiz alyp barýan asylly işler üçin gelin gyýlara minnetdarlyk nişany hökümine olara şahsyr paýlaryny gowşurdy. Soňra mehriban arkadagymyz körpe köçekli düýän ýanyna bardy. Milli liderimiz düýe malyny, dünýe malyny deňen ata-babalarymyzyň kadimi döwürlerden bäri düýe süýdüni, onuň taýýarlanýan çaly hemde agarany, ýokumly hemde ähmiýetli ýemit hökümine gasaplanyny aýtdy. Bellenşýäli düýe malynyň süýdi goýuňy dermanlyk häsiýetine eýdir. Çeýligen bir ýerde mehriban arkadagymyz düýe hemde onuň häsiýetli aýratynlyklary, düýäniň halkymyzyň durmuş tejribesinde eýilýän orny bilen baglanyşykly bir näçe wakalary gurrun berdi. Bir ýerde tagam taýýarlaýan denan döwlet başlarymyza täze hasylyň unundan taýýarlanan Hormat prezidentimiz halkymyzyň tagam taýýarlamakda, dürli görnüşli çörek önümlerini taýýarlamakda nusguluk ýolunyň bardygyny aýdyp, külçäniň ýokumy, onuň uzak möhletliğin saklanmak häsiýeti barada gurrun berdi. Şeýlekem külçe uzak wagtlyk sapara gidilen mahalyna zerur hasaplanýan azyk hökümine ähmiýetliligini, durmuş tejribesiniň suwut edenligini aýdyp, hormatly prezidentimiz şäherä gatnaşçylaryň külçeden dağıtmaklaryny teklip etdi. Hormatly prezidentimiz asylly işi ýerine getirýän gelin gyzlara özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Beni mamullamy gyzar eňe ber oglanjy da fiil berdi diýipdirler. Şo desturlar dowam etsek gelecekde dowam bolsa gowda gidenine dänen ýanyna oraga başladyk. Ne bu da bolsa biziň bir mukaddesine tamdyrmaz çöreğimiz. Hemme adam maňarynda zähmet ýatýardy. Rahmet. Köp sağ olun edýän işiňizde. Sağ olun. Janyňyz sağ bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, işiňiz rawat bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerden bereket trawynyň Nurly Meýdan Daýhan hojalygynyň ekrançyk ýerleriniň we öňümçük diskalarynyň ýerleşýän ýerine tarap urdy. Nurly Meýdan Daýhan hojalygynyň çäginde mehriban arkadagymyzy hojalygyň ýol başçy Täsmirat Wakyf mehirli garşylady. Hormatly prezidentimiz Daýhan hojalygynyň ýol başçy bilen gürrüňdeş bolup, onuň alyp barýan işleri, maşgala ýagdaýy, hojalygyň öndürýän önümleri hemde onuň öňümçük diskalarynyň enjanlaşdyryşy bilen gyzyklandy. Hojalygyň ýol başçynyň belleşýäli 2013-nji ýylda döredilen Daýhan hojalygynyň umumy eýilýän meýdany 390 hektar bolup, onuň 343,17 hektaryna otymlyk ekinler ekilýär. Öňümçük diskalarynyň ýerleşýän ýeriniň meýdany 50 hektara golaý. Işegur netijeli işlemek, önümüň durly görnüşlerini öndürmek, ýokary öndürjükli tehnologiýalaryň güýjünden netijeli peýdalanmak ornuna döwlet tarapyndan derul şertleriň üpçün edilýäni üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýtdy. Mehriban arkadagymyz ýurdumyzyň telekeçileriniň ähli gurlarda işeňirlik görkezýänliklerini kanagatlanmak bilen belläp, olaryň öňüzlükli zähmetiniň üpçün edilmegi ornuna döwletimiz tarapyndan mundan meýlekde uly alada edilejekdigini aýtdy. Telekeçi Daýhan hojalygyna alınıp barýan işler barada hormatly prezidentimize gurrun berdi. Biziň hojalygymyzda häzir maldarçylyk toplum bar. Ýyla çykanamyzda hormatly arkadaşlarymyz, biz onu soňam şu ýerde Daýhan hojalygymyzda öz mallaryny edetmekde Mekkedir soýa ştatary ekip östürip ýetişýär hormatly arkadaşlarymyz. Bägülleri öndürmekde ýyla çykanamyz bar. Watanymyzy bir toýly ýurdumyzy güller bilen üpçün edýär. İçerki bazarlarymyz, hormatly arkadaşlarymyz. Wakyf häzirki döwürde netijeli işlemek üçin derul bolan mümkinçilikleriň döredilýänini aýdyp, hojalykda ýerine ýetirilýän işleriň gerimli giňeltmegi, dowurlaryň we gara mallaryň sanyny artdyrmagy gözüňe tutilýänini aýdyp, hojalygyň bir otymlyk binýadynyň döredilýänini belledi. Häzirki döwürde hojalygyň Mekkeje öneklen meýdanynyň göçeri 50 hektar, 50 hektara bolan ýerde ýorunja ösürilip ýetiştirilýär. Soýa ekilen ýeriň meýdany bolsa 24 hektar. Şeýlekem hojalygyň buğdoy, arpa we beýleki ekinler üçin ýetlenilen 220 hektardan orak sürümli ýeri bar. Şeýlikde bir otymlyk binýadyň döredilmegi, mallaryň sanyny köpertmäge, olardan alynýan önümleriň göçerini artdyrmaga giň mümkinçilik açýar. Geljekde bu ýerde mallardan alynýan önümleri gaýtadan işlemek gözüňde tutilýär. Şu maksat bilen hojalygyň çägine dünýäniň kämil enjamlarynyň üpçün edilen önümçük toplumyny gurmak meýilleşdirilýär. Nurly Meýdan Daýhan hojalygyna öndürilýän önümleriň ýokumlylyk we ekologiýa derejesine möhüm ähmiýet berilýär.
Döwlet başlanmada ekinleri ösürüp yetiştirmekde bolşýaly. Öňümleri gaýtadan işlemekde olaryň ýokary hil derejesine we ekologiýa ýagdaýyna üns berilmeligini belläp, burada häzirki zaman almanyň gazananlaryny, täsir tehnologiýalary, dünýäniň bütün tejribesini öňümçüge ornaşdyrmak işleriniň wajypdygyna üns çekdi. Şunun bilen baglanykda telekeçi düzümleriň halkara derejesindäki hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmekleri, olaryň bütün dünýä tejribesini özleşdirmekleri üçin derul mümkinçilikleri üpçün etmek babatda degişli ýol başlara taşyklar berdi. Munyň özi täsir usullary ornaşdyrmakda, ýönüm öndürmegiň, huzursanyna suwarşyň kämil usullaryny giňden peýdalanmakda ähmiýetliligini belledi. Hormatly prezidentimiz suwarşyň damjylaryň usulynyň suwy taşytlamakda bolşýaly, ýeriň araslygyny üpçün etmekde, ekologiýa babatda beýiklikligini bellep, bu işleriň ösürilmeligini aýtdy. Telekeçiniň belleşýäli daýhan hoşlugyny ýyllyk kuwaty 8000 tonna barabar toğ etini öndürýän bölüm bolup, häzirki döwürde bu ýerde 5000 tonna guş eti öndürilýär we 12 million jüýje çykarmagan ýetlerinden inkubator, şeýlekem ýylyň dowamyna 16 million ýumurtga öndürýän guş toplumy hereket edýär. Şeýlekem bir ýerde ýylda 100 tonna et öndürýän mallarçylyk toplumy, şeýlekem her ýylda 500 000 diýip bägül ösürüp ýetişdirýän ýyladyşkana bar. Bir ýerde ösürüp ýetişdirilýän güller toý bayramlarymyzyň bedegi sowatlyk önümler bolmak bilen çäklenmän, şäherlerimiziň ýollarynyň ornuny, teýgäklerini we beýleki ýerlerde gaýtarylmajak güzellik bolup nur saçýar. Hojalygyň gülçülük toplumuna geçiştirilýän güller dogry alma esasda aýratynlykda öwrenilip, iýdegi işleri her bir görnüşiň tebigy aýratynlyklaryna görä agrotehnikanyň taraplaryna laýyklykda ýola goýulýar. Bu babatda bütün ýurtlaryň tejribeleri netijeli peýdalanýar. Şol bir wagtyň özünde seçkiçilik işlerim geçirilip, yerli şertlere uygunlaşan oğudan we täsin gülleri döretmekligi hem ösürüp yetiştirmekligi aýratyn ähmiýet berilýär. Sonra Türkmen toprağında ösürilip yetiştirilýän büyük bakça we mewe önümleriniň sergisi ýaýbangandyrly. Onu daýhan ihlasy bilen yetiştirilýän ýokary hilli, ýokumlyk babatda ýokary halkary görkezlerini dogry alaýyk gelýän önümleriň köp görnüşleri görkezildi. Soňky ýyllarda Mehriban arkadagymyzyň ýadyzy tagallasy netijesinde ýurdumyzyň owasynagy toplumy ösüşiň täze derejesine çykdy. Bu dokda täsir tehnologiýalaryň ýöňdebaş tejribäniň ulanmagy netijesinde daşy ýurtlardan getirilýän önümleriň orny tutýan öňümçük kuwatlyklary artdyrylýar. Şeýlelikde owa gyjylarynyň eksport mümkinçilikleri hem de onuň düşegintligi ýokarlanýar. Bu ulgama telekeçiligiň giňden çekilmegi netijesinde öndürilýän önümleriň görnüşleri artdyrylýar. Ýurdumyzyň toprak kuwa şertlerine uygunlaşan ekrançyň dürli görnüşleriniň ösürilip ýetiştirilmegi, täze dähmet usullarynyň öňümçüge ornaşdyrylmagy, ýylyň ähli pasyna öňüm bolşagynyň üçinçiligi bilen bir katarda kämil öňümçük toplumlarynyň täze iş orunlarynyň kemale gelmegini şertlendirýär. Bir ýerde Nurly Meýdan daýhan hoşlugynyň ýol başdy, ähli telekeçileriň adyndan Mehriban arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdi. Hormatly arkadaşym, janyňyz sag bolsun. Hormatly arkadaşlar, sizin telekeçileri edýän gaýta tagallaňyz bir ýurdumyzda ösdürmekde bir begenýet hormatly arkadaşlar. Sizin alyp barýan fiýasatdaňyzda bir telekeçileri ösdürmekde uly işler edýän hormatly arkadaşlar. Sizin şu parasaty ýoluňyz bilen ýaşaýar hormatly arkadaşlar. Siz bize şahatlary görkezip şeýdi gurnamany öwretip berýärliňiz üçin size hormatly arkadaşlar, janyňyz sag bolsun. Halkymyza giýje günni hormatly arkadaşlar size hyzmat eder. Hormatly prezidentime telekeçe minnetdarlyk bildirip, özüniň sowgatlaryny goşurdy. Hem de ýurdumyzyň güllebesme uğruna alyp barýan asyrly işine mundan meýlekde üstünlikleri arzu etdi. Ol işe diýen oňa, edýärmiz, asuda awadan bagtyar durmuşda ýaşamak. Bizim şu aňardan gelýän ata-babaň bize goýan o ýoly barda. Agdybylyk, zähmet. Şoň üçin saňa maşgalaňa üstünlük arzu edýär. Sag bol. Hormatly prezidentimiz mesasy ösürmek, almy barlygy institutlarynyň işini kämilleşdirmek, puwduň ähli düzümlerinde ýerine ýetirilýän işleri döwrüň tarapyna laýyk derejede üýtgedip gurmak babatda degişli ýol başlara bir näçe görkezmeler berdi. Şeýlekem döwlet başlanmada halal dähmetden döwlet tapýan, ýurdumyzda öňüm bolşagynyň üpçün edilmegine munasyp goşun koşýan adamlaryň edýän işleriniň wasfynyň ýetirilmegine jogapkärlik çemleşmek, hem de bu işleriň ýetiderlik häsiýete eýe bolmak babatda degişli tawşyklar berdi.
Munun özi özüşleriň biletliklerine anamly gadam urýan ýurdumyzyň gadanýan üstünlikleriniň beýan edilmegine wajypdyr. Çünki biziň ýurdumyz ähli urlar boýunça beýik geljegi nazarlaýar diýip bellemek bilen hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Ýa-da tapar minnetdarlyk bildirýär. Maşgalaňa, awadançylyk, özüňe de öňe diňe, öňe arzu edýän. Soňra mehriban arkadagymyz hemmelere üstünlikleri arzu edip bir yerden uğrady. Daşol welatynyň häkimligine hoşalyk maslagy geçirildi. Oňa welat etrap şäher häkimlikleriniň jogapkar işgärleri, mejlisiň deputatlary, ýaşyl neslin we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, mährim eniler, welat derejesindäki edary karhanlaryň ýolbaşlary, talip ýaşlar we beýlik adamlar gatnaşdylar. Maslahatda hormatly prezidentimiň welaty amala aşyran iş taparynyň ähmiýeti dogrusyny tüýsürekden gurrun edildi. Mehriban arkadamyz ýurdumynyň welayatlaryny durmuş ykdysadydan ösürmekligi aýratyn ünsberýär. Milli liderimiň bu urda amala aşyrýan äger türlü işleri özüniň ajaýyp meýwelerini berýär. Hormat prezidentimiň daşady welaýatyna bolan iş taparda welaýatyň ähli ýaşaýjylaryna durly ulgamlarda dähme çeken bagtyar raýatlaryna ýetilmeýän wunş buýsanç döretdi. Ony welaýat häkimligine geçirilen hoşalyk maslahatyny da aýdyn görmek boldy. Maslahatçylar öz çykyşlaryna gahrman akadamyda bolan hoşalyklaryny tüýsürekden beýan etdiler. Döwlet adam şunlar diýen ýörülgän öňe sürýän gahrman akadamyz ýurdumyň sebitlerini durmuş ykdysadydan ösürmäge aýratyn ünsberýär. Esasanam o gojalyk puwdagyny ösürmek kärençilere ähli şertleri döredip bermek. Bugun künde döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urlýar. Hoşalyk maslahatyna çykşeden gallaça kärençiler milli liderimiň Niýaz Fadynaky etrawyň Bostan Daýhan birleşiginiň ekin meýdanlaryna gelip kärençiniň ýetişdiren hasaly daýhanlar üçin döredilen şertler bilen gyzyklananyny buýsançlan bellediler. Kärençiler ýer-ýerler üçin irginsiz aladalar edýän döwlet başlarymyň tawsirlan hasyl üçin hasaplaşyň geçirilşi, buğdaýdan boşan meýdanlarda geçirilmegi meýilleşdirilýän işler, samany ýygnamagyň bähwitli taraplar bilen gyzyklanmagyny hassa buýsanç duýgular bilen beýan etdiler. Arkada prezidentimiň kuwatly däne orja kombaýna minip we kuwatly tehnikany herekete girdip, buğdaý ormagy ähli kärençileriň mehanizatorlaryň başyna göge getirdi. Hormat prezidentimiň welaýatyň Niýaz Fadynaky etrawynyň şäherinde ýerleşýän Altyntuğ Husus Karhanasynyň ýyladyşgany toplumuna gelip, oň öýrümçilik işi bilen gyzyklanmagy, raýatlarymyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmagy gönükdirilýän aladalaryň hassa dawralanýan ony suwd etdi. Bu ýerde arkada prezidentimizde ýüzlenme kabul edilip, maslahatçylar gahrman akadamynyň adyna tüýsürekden çykýan alkyş we hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Dokma Senaty Ministrligine degişli bolan sowda toplumlarynyň açylyş tabarlary ýokary ruh bilen etdi. Açylyş tabarlary köp sanly mehmanlar, şol sanyny hormatly ýaşlar we ýurdumyzyň Dokma Senaty puwdagynyň işgärleri gatnaşdylar. Açylyş tabarlary köp sanly mehmanlar, şol sanyny hormatly ýaşlar we ýurdumyzyň Dokma Senaty puwdagynyň işgärleri gatnaşdylar. Dabarada çyksa edenler ýurdumyzyň dokma puwdagynyň düýpli ösürilmegine berýän himayet turgolluglar üçin mehriban arkadamyza alkyş hemem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Bu ýerde aýdymdyr saallary da ul orun berli. Olarda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni mehriban arkadamyzyň ýolbaşçylygyna ýetilen belen sepkitleriň, gadanlýan ägirduly işleriň Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynyň wasfy berentden ýetirildi. Yürütülüştürülen täze dukanlarda Türkmenistan öňürlýän ekologiýa taýdan arasy we ýokary hilli, içeri we daşarky bazarlarda ul islige eýe bolan dokma önümleriniň durly görnüşleri aljylara hödürlenýär. Dukanlarda soňky döwürde giň meşgullygy eýe bolan milli sowda nişanly haritler satyn almak mümkindir. Olaryň kataryna Göktepe'niň dokma toplumynyň gala, Aşgabatyň dokma toplumynyň goza, Türkmenmaşy jins toplumynyň bedew harit nişanly önümleri, Marinyň ýeňiş kärhanasynyň önümleri, Aşgabatyň Ponbarhyt matasyny öňürýän kärhanasynyň beýleki önümleri bar. Ministrler kabinetiniň ýakyna geçirilen mejlisinde habar berilýär. Hormat prezidentimiň başlangyjy bilen tutuş ýurdumyz boýunça ýakyn wagtlarda şunyň ýaly sowda toplumlar açylar. Ýurdumyň dizaynerlary öz işlerini ilkinji nowatda ýylatyň mövsümlerini isleýlerini nazarda tutup, dünýä meýillerine laýyklykda libaslaryň täze görnüşlerini işläp taýýarlaýarlar. Bu önümçilik hudurlaýarlar. Erkekler we zinanlar üçin tomuz mövsümine niýetlenen egneşikler. Şerde her bir ýokary okuw mektebiniň aýratynlykları hatawanyp, hemde milli bedeglerin görnüşleri peýdalanyp, talepler üçin öňürlýän sport libaslary ul isleýe bolar. Dukanlarda sowdan dogry guramak üçin ähli şertleriň dördilenligi buýsançly ýagdaýdyr. Giň we ýagty sowda otoglarynyň bedegi, egneşik gelip görülýän otoglarda aljylar üçin aňyrbaş amatly şertler gözüňde tutulupdyr.
Dokma senat ödünün ägi duly serişçiler mümkinçiligi esasyny milli ykdysadiyetimiň gaýtadan işleýän pudugynyň okuluny ötüşiniň mysalyny urly. Häzir kuwatda milli liderimiň görkezmelerini laýyklykda bu ulgamda pudokda bar bolan kuwatlyklary doly peýdalanmak boýunça wezipleri üstünlükli çözmek, daşyndan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň öňdürüşini artdyrmak, täze ýokary teknologiýaly toplumlary kemale getirmek, yerli çiğmar serişçiler netijeli peýdalanmak esasyny durly görnüşli we bätiş ukyply önümleriň önümçiligi boýunça kärhanlary döretmek maksady bilen izgiderli işler geçirilýär. Bu ulgamyň önümçilik binýadynyň izgiderli döwri waplaşdyrylmagy hemde gaýtadan enjamlaşdyrylmagy netijesinde soňky ýyllarda halkara hil ülümlerini we ekologiýa talaplaryna laýyk gelýän taýýar önümleriň görnüşleri izgiderli artdyrylýar. Şonuň netijesinde de olar daşyndan getirilýän önümleriň ýerini münasip tutýarlar. Bu wakada munyň aýdyň suwtnamasy boldy. İşin häsiýet giňerim däwrlendirilýän sport bätişiklerine aýdyň görnýär. Ýaşlaryň ýygyderli häsiýeti bu ugurdaky üstünlikleriň ýokardygyny görkezýär. Türkmenistan Sport we Ýaşlar Siýasaty Bilim Ministrlikleriniň Türkmenistan Ýaşlar Beden Terbiýe Sport Guramasynyň bilelikde orunmaklaryna ýurdumynyň ähli künjeginde giňerim daýaýwanlanýan sport bätişikleri ýokary okunantlyga wetsenýär. Olara durly ýaşdaky türgenler işçän gatnaşýarlar. Halkyň awadançylygy oňdurmuş derejesini ýygyderli ýokarlandyrmak, beden we ruhda adam sagdyn, berk bedenini aň paýkatdan üsen ýaş netli kemale getirmek barada galada Türkmenistany döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm ugur derejesine çykarly. Mehriman akademiyeden başlangıcı bilen köpçülüklerin beden terbiýe hereketini hemem ýokary netijeli sporta ösdürmek, sagdandyrylmış ýörelgesini kemale getirmek boýunça şäherler milli taýlime urly. Arkada prezidentimiz sagdandyrylmış ýörelgesiniň tarapdary we wagysly bolmak bilen bu wagtda ýyllaşmada görelli bolup, hemmeleri ilkinji nowatda bolsa ýaşlary beden terbiýe hemde sport bilen ýygyderli meşgullanmagy ruhlandyrýar. Halkara insan-perwer ilimleri we Ösüş Üniversitetine giňerim daýaýwanlanýan sport bätişikleri ýokary okunantlyga wetsenli. Olarda talipler özleriniň goýupdyr başlandyklaryny görkezmäge doly mümkinçilik aldylar. Ýokary guramaçylyk her bir ýaşda aýdyň görni. Taliplerin arasynda şeýle ýaşlaryň ýygyderli geçirmegi, olaň sagdyn berk beden bolmaklaryny üpçün edýär. Hormatly anlarny bolsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyzda Aşgabatda 17-nji iýuny saat 20-den 18-nji iýuny saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumat gulugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan Tranasken bulutlu hava bolup günorta günü ordan 7 sekundda 9-14 metr, kayırlarına 16 metrçe yetken şimal üfer. Hava gecesine 20-26 gradus mayl, günnüdüne 35-40 gradus ısı. Kenarki taraplarına olsa 31-36 gradus mayl bolarım. Ahal welaýatyna asken bulutlu hava bolup günü ordan 7 sekundda 9-14 metr yetken şimal üfer. Hava gecesine 20-25 gradus mayl, günnüdüne 33-38 gradus ısı bolarım. Mary welaýatyna az bulutly hawa bolup Demirabad günü ordan 7 sekundda 9-14 metr yetken şimal üfer. Hawa gecesine 19-24 gradus mayl, gündüzüne 32-37 gradus ısı bolar. Lewap welaýatyna az bulutly hawa bolup Demirabad günü ordan 7 sekundda 9-14 metr yetken şimal üfer. Hawa gecesine 19-24 gradus, gündüzüne 31-36 gradus mayl bolar. Daşawd welaýatyna asken bulutly hawa bolup Demirabad günü ordan 7 sekundda 8-13 metr yetken şimal üfer. Hawa gecesine 17-22 gradus, gündüzüne 31-36 gradus mayl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda asken bulutly hawa bolup günü ordan 7 sekundda 10-12 metr yetken şimal üfer. Hawa gecesine 20-23 gradus mayl, gündüzüne 35-37 gradus ısı bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 18-nde magnet hadisesiniň gowşok täsiri saklanmagy arşylýar.
Mehmanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň bagtyýalyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşüretýär. Ýakly şoňa dönne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şunlar. Hoş taýyň ýerleşler.